yine bir köp eşitýän sözlerimizin biri pir sözü. Pir sözü musulman doganlar bu da parsça söz. Bizim dilimizde parsçadan geçen söz. Sözlük taýdan manysy ýaşuly diýmekdir. Pir sözü esasy Eýran, Horasan, Orta Aziýa, Pars we türki dilli halklaryň içinde ýaýrandyr. Arapçada şeyh sözü ýaly dini alim manyda ullanılypdyr burada gurlar. Ýöne innikan ol manyda ullanylmaýar. Bu wagt esasy pir sözüni soplar köp ullanýarlar. Soplar tarikat diýilen cemaatlar emele getiripdirler we her tarikatyň başyndaky kişe pir diýerler. We pir diýen kişilerini çenden aşy öwüp götürüp insanlary şoňa gol bermäge çagyrýarlar. Bir söz bar, pir uçmaz, sopsy uçurar diýilýär. Şu hakykat musulman doganlar. Bilmeýän insanlaryň gözüne öz pirlerini gaty uly derejede edip görkezmek üçin oňa ýok syfatlar, onda ýok keramatlary ýönkäp, sada insanlary öz jemaatlaryna salyp pirlerine gol vermäge çagyrýarlar. Käbirleriniň pikir edişýäli pirlik bir dereje Allah Taala oňa berýärmiş. Ol dereje gelenden soň ütköşik adam bolýarmış. Bu zatlar Kur'an we sünnetde delili bolmaýan bidgatçy soplaryň öz tapan zatlarydyr. Käbir pir diýilýänleriň içinde musulman doganlar dini urundan okanlarym bolýar. Emma üns vermeli we geň ýeri käbirlerine pirlik atasyndan galýar. Näme diýmek? Atasy, kakasy bir jemaatyň tarikatyň başı, lideri. Ol ölýär bolyn onuň ýerine ogly geçýär. Ondan soňra agtygy geçýär, o şey dip dowam edýär. Milletem diňe şol pirin nesli diýip onu götürüp öwüp şey dip tazim edip gelip görýärler. Emma aslynda ilmem ýok, zadam ýok. Şol milletlere gol berip pir sırap, öwliýa sırap, jahil adamlary çürkap gelip görýärler. Türkmençede pir sumak diýilýär bular. We şoňa meňzeş musulman doganlar ýasama, jahil pir sumaklar ýaman kän, hususan Pakistanda, Eýranda, Awganistanda, Irakda, Siriýada. Ýörüýte bular bir şirket ýalak, firma ýalak işleýärler. Biri pir sıraya ýörüýte onu reklam edýänler we aglaýanlar we eňreýänler we elini okşaýanlar we yalandan keramet gördüm diýenler we şeýdip ýüzlerçe, müňlerçe, belki 100 müňlerçe insanlary ağlaýarlar. Emma sada we din urundan ilim ýok adamlar, dogry islam akidasyny öwrenmedik musulmanlar buna düşünmeýär. Bu ol hili pirleriň jemaaty sada adamlary bu derejesi ul adam, beýik adam, Allah tarapyn muňa dereje berilen diýip gözüni we gulagyny baglap şolara ynanyp duran edýärler. Hatta musulman doganlar bu jemaatlar öz jemaatyna girenleri, özlerine gol berenler şeýle bir kör edýärler. Olardan soramak bolmaýar pirlerinden. Yüzüne gönseretmek bolmaýar. Hatta üns berseňiz şol jemaatlarda pirleriniň öňünde musulmanlaryň namazda duruşýaly elini eliniň üstüne goýup baglap o ýere seredip durýandylar. Hatta musulman doganlar bul sada insanlaryň şeýle bir beýnisini öçürüp pikirlenmez ýalag edýärler. Kalbyňda pirin barada erwet pikir etmek bolmaýar. Pir senin kalbyňy okap bilýär, kalbyňdakyny bilýär. Hatta pirin gözüň bilen haram iş edip durandy görseň, şonda da pirin barada erwet pikir etmeli däl. Şeytan we gözüm meni allaýandyr diýmeli diýýärler. Ýani musulman doganlar sadalaşdyryp aýtsak, pirlerini peýgamberleşdirýärler we hudaýlaşdyrýarlar. We ünswerim şuň kowunna pir sözüni ulanýanlaryň agla we bölegi şu hili jemaatlardandyr. Şol sebäpli musulman doganlar pir sözüni eşitdiňizmi? Duruň pikirleniň gyssanman gowja seljeriň. Soplar we tarikatlar barada has giňişleýin öwrenmek isleýänler bu barada aýry ders geçdik. Şonu dinläp bilersiňiz.